Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şu 2015-nji ýylyň 17-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni. Habarlar günlügi gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin özüniň ýyllyk medeniýet ýygnynda häzirki Türk hökümeti bilen itlenlik ulalaşa gelmeň praktik taýdan mümkin däldigini aýtdy. С действующим турецким руководством, как показала практика, нам сложно договориться или практически невозможно. İslam Döwleti Atly Topar Owansanda FM tolkunlarında özüniň radio gepleşiklerini efire berip başlady. Wallahi azim doktor janda Kabul pa arban dilegi. Türkmenistanly ştangaçy Houstonda geçirilen gan barlığından soň doping ýagny gadan edilen kuwatlandyrjyny ulanmakda aýplanýar. Doping ulanýanlygynyň üstü açylan şol 7 sportsmeniň biriniň Türkmenistanly Ömürbek Bazarbaýewdyň habar berilýär. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi inen şart. Yarım saat dowam etjek gepleşigimizde başlamazdan ozal günüň täzelikleri bilen tanışýalyň. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Türkiýanyň geçen ay ors söwüş uçaryny urup ýykmagyny duşmançylykly hereket diýip atlandyrdy we häzirki Türk hökümeti bilen islenlik ulalaşa gelmeň praktiki taýdan mümkin däldigini aýtdy. С действующим турецким руководством, как показала практика, нам сложно договориться или практически невозможно. 17-nji dekabrda Moskwada özüniň ýyllyk medeniýet ýygynyna çykyş eden Putin Türk-Siriýa serhediniň golaýynda ors söwüş uçarynyň urulyp ýykylmagyny Türk häkimetinde kimdir biri Amerikanlaryň göwnünden turmak isledi diýip düşünürdi. Ankara 24-nji noýabrda ors uçary Siriýadan Türkiýanyň ary çäklerini gysga wagtlaýyn geçenden we edilen duýduruşlary görmeden gelenden soň urulyp ýykylandygyny tekrarlaýar. Şeýle-de Putin öz çykyşynda Türk halkynyň we türki dilli milletleriň özleriniň dostu ve hyzmatdaşlary bolup galjakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. İran özüniň raketa programmasy bilen baglanyşykly islenlik çäklendirmäni kabul etmedi diýip 16-njy dekabrda Iranyň Gorunluk ministri Hossein Dehkan aýtdy. Ol bu çykyşy Birleşen Milletler Guramasynyň ekspertleri Tehranyň BMG-niň raketa sanksiýalaryny bozan barada netije gelenden soň etdi. Biz Iranyň diňe öz behwidine esaslanyp hereket etjekdigini we hiç bir ýurdun ýa-da güýjüň öz islegini bize ornaşdyryp bilmejekdigini bütün dünýä görkezmek üçin Emadi raketasyny sinagdan geçirdik diýip Dehkan ministrligiň web saýtynda belleýär. Şeýle-de Dehkan Emadiň adaty raketa ýadyny aýdyp raketanyň ýadro ýaraglaryny daşamak üçin döredilmändigini we Iranyň muny şeýle maksatlar üçin ulanmajakdygyny aýtýar. Ýadro ulalaşy baglaşylany bäri biz özümiziň raketa sinaglarymyzy olary öndürmek we barlygdan geçirmek 1 gün 1 saat ýa-da 1 sekund hem toğtatmadyk diýip Dehkan belledi. Geçen ýyl İslam Döwleti Atly Topar tarapyndan alınıp gaçylan Yazidi zenany özüne edilen jinsy zorluklary, gynamaları gürrüň berdi. 21 ýaşyndaky Nadia Murad Basi bu barada Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň 16-njy dekabrda geçiren ýygnyndan soň çykyş etdi. Irakdaky Yazidi etniki adlygyndan bolan Basi Birleşen Milletler Guramasynyň Geňeşinden özüni we başga da müňlerçe Yazidi zenanyny alyp gaçan İslam Döwleti Toparyny ýok etmegi haýyş etdi. İslam Döwleti Topar Yazidi zenanlaryny gaçakçylyk malyna öwürdi diýip Basi özüniň Irakdaky owasynyň nädip alınıp gaçylandygyny we soňra Mosula alınıp gidilişini gürrüň berdi. Iranyň Mosul şäheri geçen ýyl İslam Döwleti Atly Topar tarapyndan basylyp alınıpdy. Yazidi zenany özüniň bir adama berilendigini we onuň her gün özüni kemsidendigini şol sanda urup ýenjendigini aýdýar. Birleşen Milletler Guramasy İslam Döwleti Toparynyň Yazidileri ýok etmek maksady bilen olara garşy genosidy amala aşyrmandygyny derňeýär. Orsiýetiň türmesinde saklanýan Ukrain pilotu Nadia Savchenko aşlyk elan etdi. Ol Orsiýetli 2 jurnalistiň ölümine gatnaşmakda aýplanýar. Savchenkonyň aklawçysy Nikolay Pozov 17-nji dekabrda Twitter sosial ulgamyndan beren maglumatynda Ukrain pilotunyň Orsiýetiň Rostov owlusyndaky Donetsk şäher sudunda aşlyk elan edendigini aýtdy. Nadia Savchenko özüniň sud işi tamamlanýança aşlyk elan etdi diýip Pozov aýtdy. Şeýle-de ol Savchenko türme tutsaglygyna hökm edilse onu
ýalyny onuň gurok açlyk ýlan etjekdigini sözüniň üstüne goşdy. Ol özüniň azatlygy goý berilmegini talap edýär diýip Pozov bellidi. Şeýle-de aklawçy Sud Savchenkany öňündäki ýylyň aprel aýyna çenli tutsawlykda saklamak barada prokuroruň eden haýyşyny tasdiklady diýdi. Islam Döwleti Atly toporuň söwüşçileri Demiradyk Irakdaky türgenleşik lagerine hüjüm etdiler. Bu lagerde ekstremist topora garşy görüşmek üçin niýetlenen söwüşçiler türgenleşdirilýär. 16-njy dekabrda edilen hüjümde adyrnan 2 Irakly sünni söwüşçi öldürildi we başga 4 sany Türkiyeli türgenleşdirildi, resmi yaralandy. Mosul şäheriniň golaýyndaky Başy kasebetine ýerleşen lagere bir näçe saatlap minamyot hüjümi amala aşyryldy. Türkiýanyň harbalary Türk artilleriýa birleşiginiň Islam Döwletiniň nişanalarını gaýtawul berendigini nygtaýarlar. Hormatly dinleýijiler, siz şu taýdan käbir möhüm habarlar bilen tanış bolduňyz. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Ýan habarlardan bellep geçişmede ýaly Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Türkiýanyň geçen aý ors söwüş uçaryny urup ýykmagyny düşmançylykly hereket diýip atlandyrdy. Ol bu barada özüniň ýyllyk medeniýet ýygnynda bellep geçdi. Putiniň ýyllyk medeniýet ýygny we onda gurun edilen esasy meseleler barada kärdeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Prezident Vladimir Putin özüniň ýyllyk medeniýet konferensiýasyny Orsiýetliler köşeşdirmek üçin ulanmaga çalışdy. Ýagny ol neft narhlarynyň aşaklamagy bilen gowşan Rus ykdysadyýatynyň kem-kemden dayanýanlygyny öňe sürdi. Putin 17-nji dekabrda Kremlde 1400 olay Orsiýetli we daşary ýurtly jurnalistiň öňüne çykyp gürläp, geçen aý Rus sorunyň urulyp ýykylmagy bilen bagyrlykda türk ýolbaşçylarynyň adresine sypaçylyksyz sözler aýtdy. Emma muňa garamazdan sagatlara çeken çykyşynyň dowamyny ol Orsiýetiň Ukraina we Gürjistan bilen gatnaşyklary barada söz açanlyk käy halatda ýaraşyk ähengini hem gurrun etdi. Putin Orsiýetiň Birleşen Ştatlar bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmak üçin işleşmäge taýýardygyny bellep, şu kepde döwlet sekretary John Kerry bilen geçiren gepleşikleriniň Washingtonyň hem bilelikdäki tagallalar arkaly çözülip biljek meselelere tarap ümzük atmagy taýýardygyny görkezdenligini öňe sürdi. Putin Orsiýetiň jemi içerik önüm ösüşiniň girdejileriniň we maýa goýumynyň peselýänligini, inflasiýanyň bolsa ýyl başyndan bäri 12,13% derejesinde ýokary bolup galýanlygyny boyun aldy. Ýönül Rus ykdysadyýatynyň durnuklaşma alamatlaryny hem görkezýänligini öňe sürdi. Rus ykdysadyýaty krizisten geçdi, ağzyndan krizisiň agyr ýerinden geçdi diýip olaýtdy. Neft bakasynyň aşaklamagy we Orsiýetiň Ukrainanyň işlerine gatnaşmagy zerarly Günwatar tarapyndan girilen sanksiýalar Rus ykdysadyýatyna zarar berdi we rublyň hümmetini madal aşak gaçyrdy. Emma Putin önümçülüğün az da bolsa öz alamatlaryny görkezdenligini, o hojalygyna sagdyn sewda deň agramyrlygynyň bolanlygyny aýtdy. Ol ýurdun pul ýaşlygynyň 364 milliard dollar bolup duranlygyny we kapitalyň daşary gakmasynyň haýallanlygyny aýtdy. Правительство рассчитывает выйти на рост экономики 0,7% в 2016 году. Vladimir Putin hökümetiň geljek ýyl 0,17% ösüş boljagyny saklaýanlygyny, 2017-nji ýylda bolsa 2%-de bolay, 2018-nji ýylda 2,5%-de bolay ösüş tamasynyň edilýänligini habar berdi. Это всё посчитано из расчёта $50 за баррель. Ol bu çaklamalaryň neftiň bakasynyň barreli $50, ýagny häzirki bakasyndan $10 gymmat bolmagyny esaslanýanlygyny hem sözüne goşdy. Orsiýetiň Siriýede prezident Başar al-Asadyň gollawyny howa zarbalaryny urmagy başlanyna 3 aýa golay wagt boldy. Putin Asadyň hökümet güýçleri islamçy jeňçilere garşy näçe uzak söwüşse, Orsiýetiň hem ol ýerde şonça uzak söwüş ýokdugyny aýtdy. Şeýle-de Orsiýetiň Siriýa ýaraw kömegini hem berýänligini aýtdy. Mundan başga Rus güýçleriniň Siriýede Islam Döwleti toporuna garşy görüşýän oppozisiýa toporlaryny howa gollawyny üpçün edýänligini aýtdy. Putin özüniň entek Siriýede hemişelik harby döretmekleri urlugy barada belli bir karara gelmeýänligini hem sözüne goşdy. Vladimir Putin Orsiýetiň Birleşen Ştatlar tarapyndan gollanylýan we Islam Döwleti jeňçi toporuna garşy sanksiýa girdilmegini, onuň girdejileriniň kesilmegini nazarlayan rezolýusiýa taslamasyny gollanlygyny aýtdy. Putin Siriýada krizisden siyasi ýol bilen çözülip biliner we ol ýerde täze konstitusiýa taslanyp, täze saýlaw geçirilip Siriýalylaryň özleri öz ýolbaşçylaryny seçmeli bolar diýdi.
Vladimir Putin 24-nji noýabrda Siriýanyň terhetine urulup ýykylan Russlar bilen bagyrlykda häzirki türk ýolbaşçylary bilen gatnaşyklary gowlandyrmak meselesinde hiç bir perspektiwanyň ýokdugyny aýtdy. Türkiýe Ortiýetiň Su-24 uçarynyň öz howa giňişligine girenligini aýdýar. Ortiýet bolmagyny ret edýär. Häzirki türk ýolbaşçylary bilen alalaşyga gelmek kyn, belki de asla mümkin näl diýip Putin aýtdy. Ol uçaryň urulup ýykylmagy duşmançylykly hereket boldy, ortiýetminiň näme üçin beýle edilendigini düşünmedi. Türkler Amerikanlaryň belli bir ýerini ýalamak kararyny gelen bolarlydy. Putin ortiýetiň Ukraina hökümet güýçleri bilen ortiýetçi separatistleriň arasynda 2014-nji ýylyň aprelinden bäri töweşgüdýän ýurtlaryň gatnaşyklary bardy. Söz açyp Kiýew bilen Moskwanyň arasyndaky söwda gatnaşyklarynyň ýaramallaşmagyna garaşýanlygyny aýtdy. Ýönel Moskwanyň Kiýew bilen Ýewropa birleşiginiň 1-nji ýanwardan güýje girýän söwda alalaşygy sebäpli Ukrainaga garşy sanksiýa giretmek planynyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Şeýle-de ortiýetiň günnäwir Ukrainadaky fitneçilere täsirini ulanyp bu konfliktde syýasy çözgüt tapylmagyna ýardym etmäge taýýardygyny bildirdi. Putin ortiýetiň Gürjistan bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmagy we wiza düzgünni ýatyrmagy taýýardygyny hem habar berdi. Ýönel Gürjistanyň olarky prezidenti Mikhail Saakashvili'niň Ukrainada regional gubernator edilip bellenilmegi Ukrain halkynyň ýüzüne tüýkürmek boldy diýdi. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, biz Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň ýyllyk medeniýet ýygynyna gabatlap, okuyjylarymyzdan siziň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa soraw bermäge mümkinçiligiňiz bolsa, ondan näme sorardyňyz diýip soradyk. Bu forumda okuyjylarymyz uly gyzyklanma döredip oňa ençeme tesir gelip goşdy. Häzir şol tesirleriň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Atatly okuyjymyz ýurduňa, milletiňe eçik diýerdim diýip tesvirini belläpdir. Zalin atly okuyjymyz iş islerdim, iş diýip gysgaçyk öz tesvirini jemläpdir. Jasur atly ýene bir okuyjymyz bolsa sorasam dogry jogap berermi? Mene bilmedim diýip öz tesvirini ýazýar. Nazar atly ýene bir okuyjymyz arkadagy şöhrat diýip gaýdaýmasaň başga her näme bileýin diýip öz tesvirini jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, bu tesvirleriň dolurak görnüşini azathabar.com web saýtymyzda okap ýa-da ertir anyň akşam efire etjek gepleşigimizde dinläp bilersiňiz. Sizi hem bu foruma goşulmaga çağırýas. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistanyň derwede.net, ojak.org proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz. Gepleşigimizde goňşy Owgansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owgansanda Islam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň ýaýwanlanyp barha güýçlenýändigi inni bir täzelik däl. Häzirki wagtda bu toparyň Owgansanyň gündöründe FM tolkunlarynda radio gepleşikleri efire berip başlandygy habar berilýär. Bu radio gepleşikler ony edilýän çağrışlar barada Owgansana habarçymyz Şamerdanly Murady jekmejek maglumat berýär. Islam döwleti atly topar Gündögür Awganistanda FM tolkunda radio gepleşik berip başlady. Radio arkaly bu topar halky Awgan hökümetine garşy güreşe çağırýar. Garabaydagyň kabylyň prezident köşünde de harladyljakdygy Islam halifaty sesi atly radionyň gepleşiginde aýdylýar. Wallahi alazim da tura janda bade Kabul pa ark bandi legi. Islam döwleti atly toparyň agzalarynyň Awganistanda yerleşendigini resmiýetler hem tasdikleýär. Gündögür Awganistanda Islam döwleti atly toparyň militanlarynyň merkez tutandygyny ma'lum edýär. Islam döwleti atly topar diňe ýaragly hüjümler bilen çäklenmän Awganistanda öz maksadyny amala aşyrmak üçin mediadan hem peýdalanyp başlady. Gündögür Awganistanda Islam döwleti atly toparyň güýçlenýändigini Awganistanyň gorunmak ministerliginiň sözçüsi general döwlet weziri hem boyun aldy. Ningärhar vilayatynda Islam döwleti atly toparyň halka we hem salýanyny general belläp geçdi. Duyu markaz jor kırıyor, kompüteri markaz yo, no da radyo be mamda se Daesh huzur tahdiduna manuçi. Gündögür Awganistanda Islam döwleti atly topar kompüter arkaly dolandyrylýan bir merkezem döredipdir. FM tolkunda radio arkaly bu topar gepleşik berýär. Daşary ýurtly jeňçiler Gündögür Awganistan arkaly Demirgazyk Awganistana geçýär. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň Nurustan vilayatynda da harby merkezi bar. Şol ýerden hem olar Badaxşan vilayatyna we Demirgazyk Awganistana baryp ýerleşýär. Has dogrusu Daesh
biz üçin uly mesele bolup durýar diýip general weziri aýtdy. दाइश प्रॉब्लम दे नूरिस्तान के अलता दुई मरकज जुड़ की चलता आसान इकमालात की बदख्शान तम तीरशी शमाल तम आसान तीरशी Ma'lum bolşaly Ninger har welayatynyň etraplarynda Islam döwleti atly toparyň militallary hereket edýär. Ninger har welayatynyň Açyn, Şinwari, Rudat, Surxrut atly etraplarynda Taliban bilen Islam döwleti atly toparyň militallarynyň arasynda çatışgan boldy. Talib söwüşçilerini Islam döwleti atly toparyň jeňçileri Ninger har welayatynyň ençem etrafyndan kop çykardy. Ninger har welayatynyň döwletiň iýeçiliginde bolmadyk etrafynda Islam döwleti atly toparyň radio gepleşik berýändigini welayatyň medeniýet we maglumatlar boýunça adarasynyň başlygy Öwren Semim aýtdy. Onuň öňüni almak üçin hem çäre görülýändigini Semim nygtyp geçdi. Daha sonra dugany çägap na amma sahuki jurişi ýokdy barakyn zamanı başlandy. Siyasi esinçi Mira Gaziwagyň aýdysyça Islam halifaty sesi atly radionyň gepleşigi Ninger har welayatynyň etraplarynyň hemmesinde denýäli eşidilýär. Welayatyň merkezinde de bu radionyň gepleşiklerini dinlemek mümkin. Radioda berilýän gepleşiklerde ýaşlar Islam döwleti atly topara goşulmaga çagyrylýar. Bu radio gepleşiginiň ýaşlar üçin yaramaz täsiri bar diýip Zuwak aýdýar. ننګرهار په ولایت کې خلافت د خانه یو رادیو فعالیت پیل کړی د ننګرهار په اکثریت ولسوالۍ کې دا اوریدل کیږي. Awganistanda terrorizme garşy güreş alyp barýan Birleşen Halkara Güýçleriniň komandiri general John Campbell hem gündäki Awganistanda Islam döwleti toparynyň barha güýçlenýändigini aýtdy. Siriýa we Irakdan hem Islam döwleti atly toparyň militallarynyň Awganistana gelýändigini general ma'lum etdi. Şaýmardan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýasynyň berýän maglumatyna görä Türkmenistanly ştangaçy gan barlygyndan soň doping ýagny gadagan edilen kuwatlandyrjyny ulanmakda aýplanýar. Maglumatda Türkmenistanly türgeniň ganyndan gadagan edilen anabolik steroid mesterolon maddasynyň ýydy tapylypdyr. Maglumatyň jigmejiklerini kärdeşim Ýowşan Norwandan dinläýäliň. Türkmenistanly ştangaçy Ömürbek Badyrbaýew Houston şäherine ganyna geçirilen barlyklardan soň doping ýagny gadagan edilen kuwatlandyrjy ulanmakda aýplanýar. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýasynyň berýän maglumatyna görä, şu ýylyň noýabr aýynda Birleşen Ştatlaryň Houston şäherine geçirilen dünýä çempionaty mahalyna gaýtadan gan tapşyryp barlygdan geçen sportsmenleriň 7-siniň ganyndan doping ýagny gadagan edilen kuwatlandyrjy ulanýanlygyny görkezýän maddalar tapyldy. Doping ulanýanlygynyň üstü açylan şol 7 sportsmeniň biriniň Türkmenistanly Ömürbek Badyrbaýewdygy habar berilýär. Aýdylmagyna görä onuň ganyndan gadagan edilen anabolik steroid mesterolon maddasynyň ýygy tapylypdyr. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýasynyň resmi saýtynyň aýdylmagyna görä Ömürbek Badyrbaýew doping ulanýanlygy barada gutornukly karara gelinýänçe wagtlaýyn ähli ýarışlardan çetleşdirilýär. Ömürbek Badyrbaýew geçen gedekki dünýä çempionatyny 62 kilograma çenli agram kategoriýasynda 16-njy ýere ýeläpdi. Ol 2012-nji ýylda Londonda geçirilen olimpiadada 167 kilogramlyk agramy götürip öz agramdaşlarynyň arasynda dünýäniň iň güýçli 6 sportsmeniniň hataryna giripdi. Egerde biraz ýyda çekilsek, Ömürbekiň utuşlary 2004-2005-nji ýyllardan uzalýar. Ol 2004-nji ýylda Frederick şäherine studentleriň arasynda geçirilen ýarışda çempion boldy we şol ýyl London olimpiadasynda 62 kilograma çenli agramly 20 sportsmeniň arasynda 8-nji orny eýelemek başardy. 2005-nji ýylda bolsol Medinede ilkinji Islam raýdaşlyk oýunlaryna kümüş medal gazandy. Ömürbek 2007-nji ýylda Chiang Mai'de geçirilen dünýä çempionatynda şeýlede 2011-nji ýylda Parisde geçirilen dünýä çempionatynda öz agram boýunça iň güýçlüleriň 5-liginiň hataryna girdi.
2011-nji ýylda Türkmenistanyň iň gowy sportsmeni ilip seçilen Ömürbek Badarbaýew Aziýada 2004-nji, 2008-nji ýyllarda geçirilen çempionatlarda hem bürünç medal alypdy. Türkmenistanyň Daşol welaýatynda doglan 34 ýaşly sportsmen 2016-njy ýylda Rio de Janeiro'da geçecek Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmak arzuwyny birnäçe gezek dile getiripdi. Türkmenistanyň resmi medeniýeti Türkmenistanly sportsmenleriň daşary ýurtlarda galanýan üstünlikleri hakynda ýygyderli maglumat berýär. Mysal üçin Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy 16-njy dekabrda Türkmen pehliwanlarynyň orsiýetde 40 medal, şol sany 18 sany altyn medal gazananlygyny habar berdi. Emma muňa garamazdan resmi medeniýet Ömürbek Badarbaýew bildirýän aýplama barada hiç bir maglumat bermedi. Azatlyk radiosynyň bu mesele barada Türkmenistanyň sport resmiýetleriniň pikir garaýyş almak synanşy hem netijesiz boldy. Eger gadagyn edilen kuwatlanyrjy madda ulanýanlygy baradaky aýplama dol tasdik bolsa, geljegini uly ümit bildirilýän Türkmen istangaçysyna uzak wagtlap ýarşa gatnaşmak hukugyny ýitirmek garaşýar. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Mary welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Bu welaýatyň Ýoğlutun şäheriniň içinden demir ýoluň geçýäni habar berilýär. Bu demir ýoluň hem ýaşaýyş we edara jaýlarynyň birnäçe metr goloýuna ýerleşýäni üçin ýaşaýjylara howp hawanlarýany aýdylýar. Biz bu demir ýoluň takyk nirede ýerleşýäni we ýaşaýjylara döredýän bökdönçlikler bilen gyzyklanyp, ýakynda Ýoğlutun şäherine barıp gelen habarçymyz Sultan Açylova bilen söhbetdeş boldyk. Sultan aýda Ýoğlutun şäheriniň içinden otly demir ýolunyň geçip gidýändigini habar berdiňiz. On nähil gödöňüne getirip bolýar? Ýagny bu barada has dolurak maglumat beräýsiňiz. Şäherçi Ýoğlutun şäheriniň içinden geçen otly demir ýoly şäheriň godal gündogor gün orta bölegini tutýardy. Şol tarapda ýer döwürlerde menen bir 20-30 ýyl odan ýaşaýyş jaýlary azdy. Diňe demir ýoluň gündogor gün orta böleginde esasan bazalar ýerleşýärdi. Ýa-ni Tewda bazasy, onuň ýa-ni başga da kalwasa teýekde önüm çykarýan, limonat öndürýän zawod bardy geçenräjek. Emma şu tarapda soňundan Tokoy hojalygy diýä PMK-12-niň ýaşaýjylar üçin jaý gurulyp şu demir ýoluň 200 uly şäher bolup gitdi. Şu häzirki döwürde şol demir ýol Ýoğlutun şäheriniň içinden orta arasyndan geçýär diýsem bolýar. Şonuň 200-inde de bazalar hem ýeterlik, edara jaýlary hem ýeterlik, ýaşaýyş jaýlary hem ýeterlik. Sultan aýda şol jaýlar indi demir ýoluň takminan aýdanyňda näçe metr goloýuna ýerleşýär? PMK-12 Tokoy hojalygy diýilen ýaşaýyş jaýlary, pasolyklar indi bir 500 metr beýlerinde ýerleşýär diýsem bolýar. Ýöne şu taýdaşy edil demir ýoly diýip duran, demir ýol işgärleri üçin edil demir ýoluň garasynda ýerde urda gurulan jaýlar bar. Olar bir 20 metr aralykda diýsem bolýar. Şular ýalyk jaýlar hem häzirki döwretde saklanyp gelýär. Ondan başga da şu taýda Galla kabul ediş bazasy bar. Şu galla kabul ediş bazasy edil 3 metr 5 metr demir ýoly goloý diýsem bolýar. Şol edil demir ýol ýakalap otyr şu taýdan ýol otsy duranda şu bazanyň jaýynyň şu düýbünde düşülýär. Şu taýda adamlar biri-birilen çakmysyk geçýärler. Şol ýol otsynyň düşen adamlar garşýarlar ýa minjekler şol bazanyň jaýlarynyň düýbünde öýlek-öýlek arkaýyn hereket edip bilen oklar. Şular ýakynlykda şol birnäçe ýaşaýyş jaýlaryny onuň ýa-ni däne kabul ediş bazasynyň edara jaýyna, isklat jaýlarynyň haýatlaryna şeýle goloý gurulanşy demir ýol. Sultan aýda demir ýol şeýle ýakynda ýerleşýän bolsa, bu ýaşaýjylar üçin howp hawandyran okmy? Ýagny ol ýerde ýerite geçelgeler gödüňine tutulanmy? Geçeleleriň arasy daşarak. Enhaşy mar tarapdan baranyňda şäherä girilýän ýerrakda bir geçelge bar. Masjidler geçmek üçin niýetlenen, şu taýdan piýadalar masjidler hem geçmek üçin niýetlenen. Onuň şäheriň gündogorunda, şäherden çykan ýerinde de tahta barasynyň ýanynda da bir geçelge bar. Şu taýda masjidler hem piýadalar hem geçýär, emma şu aralykda şähere degisli territoriýada piýadalar üçin niýetlenen ýekide de hiç köprü ýok. Ne demir ýoluň aşagyny geçýän köprü bar, ne de ýokaryndan geçýän köprü bar.
elbette hop avanlar. Ýaşaýjylar eýlek geçmeli bolýarlar, bazara gitmeli bolýar, mektebe gitmeli bolýar. Demiryoluň ikisinde de edara jaýlar ýerleşýän üçin ýaşaýjylar iki tarapa da hälisinde gatnamaly bolýarlar. Ýöne şonda şeýle ýagdaýlar ýüre çykýaşy, uzun sastaýlaryň aşagynyň ýolu çotlusy bolsun, ýukartlusy bolsun, şu sastaýlaryň aşagynyň ýerip geçmeli bolýar adamlar. Şunu aýlanmagy mümkinçilik ýok ýa gatty uzun sastaýlar ýörýär, ýa-ni Mari Terhetabat aralygynda Aşgabatdan Terhetabat aralygyna gatnaýan ýük bagolary kän geçýär. Elbette hop awandyrýar. Sultan aýdy, hoply ýagdaýlar diýeningizde mundan ozal bir hoply waka bolupdyrmy? Sizde bu barada maglumat barmy? Häzir kwatda şu taýda ýaşaýjylar artdy diýsem bolýar, ýöne şu ýaşaýjylaryň en tak azrak wagtynda da şeýle bir partiýaly wakalaryň bolanyň men özüm şaýada bolupdym bir irkirak döwürlerde. Şu taýda adam ýetkisem bolsa ýolak çotlusynyň aşagyna düşüp ýöne. Soňky döwürlerde men elbetde Aşgabatda ýaşaýanym üçin kän bilemok nämeleriň bolup geçýäni mümkin häzir bolýan bolmagy ýöne men edil plan wagtda ýakyn bolaýda boldy diýiljek ýöne şeýle wakalar bolýar. Habarçymyz Sultan Açylba bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ýylyň oktyabr aýynda Daşowda geçirilen ýaşulylar maslahatynyň dowamında ýaşuly, pensioner ýaşuly suw ölçeji gurallary oturtmak barada çykyş edenden bir näçe wagt soň Türkmenistanda gaz suw ölçeji gurallar oturdulyp başlandy. Eýte şeýle gurallar owa ýerlerine hem oturdylýarmy? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Mari welaýatynyň kärini çizenan Enewül daýda bilen söhbetdeş boldyk. Türkmenistanda gaza suwa ölçeji gurallary oturtmak tapşyryldy. Owa ýerlerine şeýle gurallar goýulýarmy? Çocuk koyulup ber şu wagt. Edil şu wagt. Gaza da koyulup ber, toga da koyulup ber, hemmesine koyulup ber. Gaz ölçeji gurallar goýulan ýerler barmy? O barlarda bar. Taatla özlerimizde de var. Gaz ölçeji gural goýduran bolsaňyz, şonu goýdurmak hojalyga näçe düşer? Köýne puldan 1.450.000 şonuň ýalak bolýar şo gaz çoçuklaryny goýmak üçin. Edil şu wagt köýne puldan 250 manat pul soraýarlar. Goýup berellerine. Gaz ölçeji gurallary özleri getirýärmi ýa-da özleriniz satyn almaly bolýaňyzmy? Ýok, gaz ölçeji gurally getirýärler özleri. Ýöne şunça da baha diýip aýtýarlar, goýup berenmizde 250 manat diýýärler. Gaz ölçeji gurallary oturtmaga güýji etmeýän hojalyklaryň barmy? Güýji etmeýän hojalyklar kän, şonuň üçin edil dahoda diýip gepleşýärler. Sebäbi dahot bolmasa pul ýok da galyň halky çagasyny ýitirmäne tapman hojalyk o gaz çoçugyny goýdurmana nädip güýji etsin. Şo gazy edil dahoda diýip goýdurýarlar. Hasyldan alan girdejisinden qardyna alan gaz ölçejisiniň bahasyny төлese ýaşaýjylaryň maşala büdjetinde ýeter etmezlik döreýärmi? Ondan sonra yeter yetmezlik şondan döreýär da sen o karzyny hökümete tapşyryp otursaň. Sebäbi sende pul ýok. Edil dahotda senin pullu boljak bileňem o zatlaryň berip otursaň. Sen ýene yeter etmezlik bilen bilen ýaşamaly bolýar da. Siziň pikirinizçe gaz ölçejileriň goýulmagy amatlymy ýa-da öňküsýaly bolsa gowy Siz bu barada näme pikirde? Ozalkay amatly. Sebäbi o plan hasap ýokdy da gazyňa mok, suwuňa mok, dozuňa mok diýdiler. Indi hemme adam pula geçdi diýdiler. Nähili ýaşasak ýaşa bermeli da. Gaz ölçeji gurallaryňyzda oturdyňyz we hasaplaşyp geçip gördüňizmi? Ýok, indi geçip göremem. Mundan ozal ýagny gaz suw ölçeji gurallar oturdylman kada gaz ýa-da tok edarasynyň işärleri öýleri aýlanyp ilatdan pul alýany barada habarlar bardy. Siz şeýle ýagdaýa duş geldiňizmi? Şöyle ýagdaýlar boldy, sebäbi öýüňde näçe adam bolsa şoňa görä narh çykarýardylar. Ondan näçe çoçada gaz ulanýanlygyna narh çykarýardylar. Sen ondan aýdany ber aýmaly. Plança bolýar diýse ber aýmaly sen şonu. Siziň pikirinizçe öňkü düzgün amatlymy ýa-da häzirki? Şonuň indi men haýsysynyň näme boljagyny bilemok da. Sebäbi mundan tekmen dat töläp göremok, onun kynam odal töleşdik, alışdyk, berişdik, olam öýledinde geçdindi. Indi kyn ýagdaýyny boldy. Hini töläp görmän soň näme boljagyny bilmeýänmi? Gaz suw ölçeji gurallaryň goýulmaly edilmegine ilat nähili garaýar? Ulanýan hojalygan bardyr.
Sebäbi daşarda parlap ýantyran hoçalyklaram bar ol. Hiç agramolunda gözüň görýär, goňşy golam memme yer özüň ýakynýanlaryň. Eger neme bolsa öz ansagyňa görä sen onu bekläýsäň amatlamy kadyjy gollan menen. Soňun saýman şol ýonky ýakyşyna bir muhty parlatyp oturan hoçalyklar bar. Onun tek näme bilen gutarjagy belli däl. Indiki näme tölejegi belli däl. Indi tölekçilik ýerine geçirip görmäňsiň. Sebäbi gutarnyksa zat ýok. Marvel aýtyndan kärenneçi denan Enegül daýda bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiz gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.